Derýanyň orta akymynyň hemem derýanyň kenarlaryny gurşa bilen tokoýlukluň derýaýa Gyzylgum we Garagum sahralarynyň ekologik ulgamlaryny alyp esaslarda öwrenmek, gorap saklamak derýa gorakanasynyň esas maksadydyr. Oň düzümine gorakananyň görelli, gawakly we nargyz bölümleri hemem kelif, çäkli gorakanasy girdilen. Gorakana Lewe pulaýatynyň Demirgazy Günnögur bölегine ýerleşip 48350 hektar meýdany tutýar. Gorakananyň 6500 hektaryny kenaryaky tokoýluklar, 36320 hektarynam Garagum we Gyzylgum sahralarynyň belli bir çäkleri eýeleýär. Gorakana Turan pesleginiň çägeli çöl zolugynyň Demirgazyk şah sebitiniň çäklerine ýerleşýär. Gorakanyň gawakly we görelli bölümleri derýanyň çep kenaryna, nargyz bölümi bolsa sag kenaryna ýerleşendir. Meýdany 28177 hektardan ibaret Gorakanyň nargyz bölümi diňe bir kenaryaky tokoýluklardan ibaret bolman, Eýsem Günnögur Demirgazyk çägine Gyzylgum sahrasynyň tebigi gözelliklerini özüne jemleýär. Gorakanyň bu bölüminiň 3246 hektaryn tokoýluklary eýeleýär. Derýanyň çep kenaryna gawakly owasynyň 6 kilometr aralykda Gorakanyň ada bir gawakly bölümi ýerleşip, günorta gün watarda Garagum sahrasy, Demirgazy Günnögurda Gyzylgum sahrasy bilen ara çäkleşýär. Bölümiň tutýan umumy meýdany 18114 hektardan ibaret bolup, şoň 1196 hektaryn tokoýluklary eýeleýär. Bölümiň ýer üstüniň gurulşy dürlügi bilen tapawutlanýar. Gorakanyň görelli bölümi Günnögur sebitiň Demirgazygynaky darganaty etrawyna ýerleşýär. Bu bölüm günorta gün watarda Garagum sahrasy bilen ara çäkleşýär. Eýeleýän umumy meýdany 2058 hektardan gurak bolup, ähli ýeri tokoýluklary bilen gurşalandyr. Gorakanyda ösümlik hemem haýwanaat dünýäsiniň dikeldilmegi, hasam baýlaşdyrma ugruna netijeli işleri geçirilýär. Tebii Gorakanada Türkmen halkynyň melelizri gahrman Arkadamyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly köp jiltli ilmi ensiklopedia kitaplaryna beýan edilýän ösümlikleriň ençemesiniň duş gelýänligi bellerliklidir. Arkada Serdarly Bagtyar ýaşlar ýylyna döwletimiz tarapyndan alyp barýan möhüm ähmiýetli ekologiýa siýasatyny durmuşa ornaşdyrmakda, tebigaty aýagly göz bilen garap, tebigi gözellikleri berk gorap saklamakda Gorakanyň işgärler tarapyndan netijeli işleri geçirilýär. Derýa döwleti Gorakanasynyň agzy bir işgärleri berkarar watanymyzyň ekologik awadançylygyny öpçün etmekde, tebigi gözellikleri gorap saklamakda döredilýän giň mümkinçilikler üçin gahrman Arkadamyza, arkadagly gahrman Serdarymyza hoşallyk sözlerini beýan edýärler.